Salam alik. Atavatan Türkmenistan YouTube kanalımızın muştoqları. Ustaatlar Atavatan'la gepleşimizin täze sahna başlayar. Bizim bugünkü gepleşimizin mehmani Haysi Ustaat. Ol tiyatro ustadı, kino ustadı ve aydım saz ustadı. Sizin köpüğünüz ol ustadı ballak adı bilen tanıyan olmanız ahmal. Yönümene Öwezade diýýän Türkmenistan'ın halk artisti Öwer Gelenov. Salam Öwezade, hoş gördük studiyamızda. Çaqlığımızı kabul edip geleniňiz üçin köp sag bolun. We sözümizin başynda bize serede oturan tamaşaçylarymyza özüňiz hakynda. Näsini otuňyza köpse bilýänler ýöne siz babasyňyz, atasyňyz, maşgalaňyz hakynda, agdyklaryňyz hakynda, çağalaryňyz hakynda gysgaça görüň berseňiz. Öňülen aýtsama men qakamyň dogolarynyň aýtmagyna görä biziň düýüp dogduk mekanymyz Göktepe diýip aýdýarlar. Onuň şol 1870-nji ýyllaryň uruşlar bolýar Göktepe Söwüşde şo töwereklerde. Şo 70-nji ýylyň aýaklary 80 başlandy şeýle. Biziňkileriň şo gar enatalarymyň şo taýda bir top düşende helak bolýar diýerler. Onuň biziň gar atamyz Amanguly şo wagtda 9 ýaşlarynda eken. Onuň şonam goňşulary ýany bilen alyp kaçıp gidiyorlar Guma taraf. Onun Amanguly atamyzyň aýtmagyna görä, şo ýerde özüniň kiçiräjik gyýyp doganyny galdyrypdyrlar. Göktepe'de. Şo alym berdimli başagaýlykda. Şo jaga gözläpler ýok diýýärdi. Bir ýa bukulyp gaçandyr da. Ýokdam ona mal kiçik keldir. Şonu gyýyp dogany şo ýerde galdyrmaly bolýar da. Şo başagaýlykda. O da 9 ýaşly oglan, ullar ýeçkan adam, o da näme etsin 9 ýaşly oglan. Gözläp näme onu ýaly wagt ýok da, pursat ýok. Garşyny gaçýarlar çeýtirip, biziň şo enatalarymyz, gyllaryň gaýratyny naqy gargym çölüne mekan tutýarlar. Sarwa. O wamyzyň ady Tutly. Tutlovasy ondan şu Şuatky Serdar şäherinden gaýra gidende günde or tarapy ýüzüň tutup gitmeli. O ýerde de men dünýä inemden soň bir özümi bilelim bäri bilýän zadym şu adam hakydamda Tutlowasyna diňe mal garalar, goýun geçi, düýeler, sagır ýok. O hiç şeyli radio deýişli, ýani elektrik himleri, elektrik agaçlar hiç zat ýok. Diňe gara öýler bir 30-40 tany öýler, onuň bir ýekeje guýu bar. Şo guýudanam adamlarym suwalya, ýaş gyýylar geldiler suwalya. Onuň her hozalygyň bir özüniň bir çekeneti we bakyan goýulary we olaram suwsak gelende şonam şo guýudan suwa ýakýardylar. Garan men şo bir guýudan hem insanlar hem jandarlar, haýwanlar şeýtirip bir Tebigat bilen sağlaşyp, şonu ýaly agdyr ýaşady. Haýwanat dünýäsi bilen insanet dünýäsi şeýle agdyr eken bir guýudan suw içip, ondan adamlarym şo bir guýdan suw içen üçin şeýle bir mülakatly bir-birine gadarly, hormatly. Menem şo kiçiklikden bilemok, şu ýadyma galan üçin aýdýan, o wagtlar bilemok. Sinsi hem ekşam sinsidirler. Men şo ýerde aýratyn gözellik gören zadym, şo durmuşa çykmadyk gyýylarmadyň, uly gyýylarmadyň küýdeli bedreyle suw alyp, soňra bir gapdala çykyp, ara wagt tapyp, Guma çıkıp lale kakardılar.
Bizim yaş oğlan qıyırlar, yanında kiçik qıyırlar ama oğlana az. Bir iki tane oğlan bolanmadı başı. Qalı hem de qıyırlar ölerdi. Qıyırlar enem edil zora yal, dost yali, şunu yal bilezi oynardı. O qarşı oynardık da. O hemen şu qıyırların aydiyan qoşularını düşünecek bolup zannediyadık. Şolun sırlarını bilecek bolyadık. Olarum herliğine hem ezetine qaqada bildirmem kabir aydiyan birin sırlar vardır da. Durmuş vardı, o vardı, bu vardı, gelecek vardı, arzular vardır. Bizim şonu biletimiz gelýän ýaly. Adam kulağımız bilen, gözümüz bilen ýeýjek bolýardyk şolary. Yani biz görseler olar goýýarlar. Etlerini. O ay çağı da birden barıp demedim ýandylar da. Onu bizim şoň üçin seline sadaga bukulup, şolar bildirmän şolary diňlerdik läleleri. Onun ine birinji meniň gören konsertim nene hali. Läle kakan qıylarımın çıkışını, şu qomun üstüne edil sahnada ýaly gördüm. Indi seredin sizin dünýäňizde, sizin ruhuňyzda, sizin ýadyňyzda ilkinji sahna pursatlary bolup jalalandaçy. Men aslında size şu gepleşige çağıramda teatr synawaty hakda gürrüň etsek, synawatlaryň içinde iň gadymysy diýip şo söhbete geçerini ýetdirdim. Siz özüňiz başladyňyz şondan. Hakykatdan hem türkmen folklory, türkmen halk destanlary. Kuş tepmemizden başlap, gazal çekmemizden, zikir aytmamız hemmesi sahnalaştırılan teatr pursatı doğru mu? Şol odun daşına aylanyp hay men yadıma düşýär çelekenne şeyler suratı düşürüpdük. Bir daýda diýip 82 ýaşynda değerler açar ekenler diýede daşına üýşüp ýankyny şey dip bir zatlar sanap. Şuň özüm hatda ol din bilen bagly bolaýandy. Adam zat döräli bäri ilki durmuş adamlaryndan gaýdýan her bir dini pursatlar, her bir folklor şuň özü teatrın sallançagy da hamir maýasda. Edil özü doğru diýerim. Ondan meni ýanky aýdanım şu qıylaryň gumyň üstüne çykyp läle kakany şu şekil we şu surat eýem teatr diýip aýdýanda. Teatr görnüşi bolup durda, ya kinoň görnüşi bolup dur. Doğrudan aýtsam. Taýin kompozisiýa. Hawa, taýinjak efer. Dojuk bolan bolsam men şekerdim şu suratlary. Onda ýöne gözüm bilen gelecek artistlaryna, gelecek artist bolamdan şu zatlar özüm bir Hudaý tarapyndan bir zatlar salynandyr da. Ýöne şu pursatdan öň aýtmaly zatlar. Olam men atam, kakam derýagly, on kakady gelen aga men garratam. Mollaçyly adam bolup köp ýanky dini destanlary Yusuf Züleyha, Sagdy Wakka, Sakynnaky destanlar, onu ýene dini rowaýatlar, onu dini goşgular, gadallar aýdýardy da, hem men kiçijek özügi goluna alyp, adan aýdyp, gadallar aýdyp, men pikirimçe kulağıma siňdiren bolmaly. Kulağıma, kalbyma şu owalar ýanky siňen bolmaly. Ortam biraz atam aýdan gadallary şol destandaky wakalar kiçiklikden galyp hemem şu ýanky aýdyşmaýan gıylaryň däle kakmaklary şu iki görendim şol. Başga o ýerlerde toýlarda bagşaýdanam görmedim. Göreş tutulundan görmedim. Ýokdam toýam edilýärdi da. Mektebe gittiňiz ýöne? Ýok, utada mektep ýok. Mektebem ýokdy. Ýok. Siz näçinji ýyl özüňiz çağılyňyz? Näçinji? Men özüm 49-nyň aýagy da 3 günden 50-nji ýyl başlaýardym. 49-njy ýylyň 28-nji dekabry. Onda sizin gürrüň berýän wakalaňyz 50-nji ýyllaryň ortalarynda? 54-nji ýylda çeldi. 53-54-nji ýyllar. Ondan 56-da biz şähere göçüp gaýdýas, Ejem alyp gaýdýar bizi. Ýör, o Serdar şäherine aýny çağalar aňarda mektebde bilim aldylar zatlar diýip. O ýerde de mektep bady tutulýar, ýöne bilemok. 3 mi 4 klara çellöýdän. Sınıfa 3-nji 4-nji sınıfa çellöýdän. Onda siz tutula 6 ýaşyňda çelle ýaşapsyňyz. Hawa şeýle. Ona Ejem alyp gaýdýar, ýör, şol ala dedip bir de Ejem kakam arypdyr. Ýör. Näçe doganyňyz? Bir özüm. Oglan. Maşgalada ýekeje oglan. Ýöň menden biri bar eken, menden öň biri. Ol soğuklap ýogalypdyr. Çağı wagty. Ondan ýokdam 2 tane oglan bolmaly, hem özümden kişim 2 gyzygym bar.
Onun şu gaýdýat ýöne körpe gyýjygymyz Serdar şäherine gelemizde bolýar 55-nji ýyl bolýar. Soň üçin bilýän de 55-de eýem biz şäherde. Oşa dünýä ýynynda azap gyýdaganym. Soň dünýä ýynyndy gördüm men. Gözüm öýümizde boldy. Bäwejik dünýä ýyndy. Eýem şonda da Feredemde de gawanyny beýem ejemi. Şu da ýus ejemi ýeninden alyrdy ýa-da. Gowy bäwejik gatyrda. Heme begenýän gyýjygyňa. Hemem gawanyň. Ejeni. Ejemli gurruna gereňizde. İr ýitirdiňizmi ejeňizi? O 4-nji klas wagam ýitirdim. 4-nji klasda gap ýogully pahyr. Ýöne şoňa şelli ejemiň öz çağlaryny bolan edep terbiyesi, görüllüsi, arasda bolmagy, oňa geyinmegi bir öwretdi ýarmyşa. Şu mektebe gidemde de mydamam oňa jalvar, oňa köwüş, oňa eşikler geydirýärdi. Emma gidemäne bolşalardan emma köp oğullar şol köňeje köwüş bilen barardylar mektebe. Köňeje köýne bilen ejem şol atdyry gaty ün sörüp meni täze eşik geydirip şeýdip ýeberýärdi. Men onuň her tapar mektebe gidemde okuw ýyl başlanam. Edil bir toýa barýan ýaly Ulukan waka barýan ýaly şeýdip barýardym hemem keyfim kökdi şähtim açyk. Ejeňiz gidenden soň şo zatlar siziň durmuşyňyzdan gitdimi? Şoň ýerine dolup bildilermi? Belli bir wagtdan soň dolup bildiler o. Belli bir ilki bir kösenýän, o belli bir ýaşaçylyk kösenýän ýetmedik duýýan. Soňyň ejeň aýally oglary bar, soň gelnejeleň bar. Olaram ejeň ýoglaryň hasam şolaryň öwründe boljak bolup olar has söýgülerini bildirýärler, gelnejelerim, daýdalarym, onuň mamamyz täze görse her ýyl gowy sözler bilen, bilam sözler bilen şoň öwründe doldurjak bolýarlar. Meňde ýaň diýen goşguýyňyz ejeňize bagyşlananmy ýa-da aýalyňyza? Ikisine de bilelikdemi? Ikisine de bilelikde diýip aýdasym bilen näme? Şo goşgy dörenni men şahyr däl. O ýöne şo goşgy ýazaryny beýden ok. Şo pikirim bolan ok. Ýöne edil öz hututy durmuşynda, şahsy durmuşynda bolan wakalaryň özi itekläp bir hili şo mowdugy ýöň oklýar, onuň bir teljer pikir edip görýän bolýany. Onuň pikiri emele gelýär. Masal üçin men size aýdaýyn. Amala mektep ýyllary hem kişiň başynda bar. Ya talip ýyllary hem kişiň başynda bar. Burdan şo ýerde söýüşler. Gyýy oglan bilen oglan gyýdylan. Ýöne şo söýgü bolsa gitse barar, as saatany magribde akylyp gitse 7 ýyldyr hökmana duşmalar olar. Ýaşlyk söýgüsü uzaga çekmeýär. 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl, 6 ýyl, onuň ahyr birleşilýär. Maşgala emele gelýär. Onuň çağı dünýäne. Onu pikir edýän. We şu mehriban gyýlarymyzyň hemmesiniň Allah tarapyn berilen o borjy ýene bolmak. Insany köpeltmek, 9 ay garnynda götürüp, onu kemara terbiýelep, ýene insaniýet dowamadyr ýaly ýene bolmak. Şo söýgüleriň, şo söýgü näme üçin söýgü? Şo gyzykly söýgen pursadyň, şä maksadyňda birleşip, çağı öndürüp Allah'ın buyruğu boyunca dowam etmek. Şo zatlary insany öz ýanymdan hawa. Öz ýanymdan şonu pikir etdim de, ondan söýgüli gyýdym, näşe söýgüli gyýdym diýsem, düýbünni ahyr epes wagtlap bol ene bolup ýaşamaly. Şu ojagy ene bolup ýylatmaly. Diňe gyýyl bolup ýylady bilmeýärdi. Gyýylygyna bütün ömrüni gyýyl bolup ýaşap geçip bilmeýär. Man ol çağa dorup, o maşala öz maşalatyny we paly bolup ojak saklap, şonu pikirleri etdim de, ondan meňe diýen goşy aňsatlyk bilen ýazyldy, ol birden gözden tap bolany özündäki zatlary teljerimde ýanky
Indi näme hakynda gurrun edýänmede tomaşaçylar düşünýär ýaly şonu goşgy aslynda men bir gowryanjygylanyň biri bar. Men bilem okdum seň bu goşgyňyzy aýdym edip damana ýolundan usatlyk bilen ýerine ýetirýän ýigitleň biri bar. Merdan Nurgulyjew. Şoň aýdymyny diňletdi we şol aýdym şeýle gowryan aýdymlanyň biri diýip aýdyp berdi. Ondan soň üns berdim sözlerini hakykatdanam ýadaýynyp ýadyp boljak bir goşgy däl. Goşgyny ilki aýdyp berseňiz, ondan soň nähili dörenlik hakda da aýdyp beräýseňiz. Ýöne şeýle süýje aýdym bolupdyr, men sizi gutlaýan. Goşgyň aýdym bolmagynyň özü şoň ömrüniň men 2 hisse artmagy diýip hasap edýän. Meşhurlygym 2 hisse artýar. Goşgy aýdym bolan ýagdaýynda. Alalaşýanmy? Alalaşýan, alaş. Onuň şu goşgy emelegelli, onuň hiňlenip özüm ýogdan saçal, ulakan salaşyly salýan ýöne ýokary derejede saly bilenmek. Notuan bilenmek, yani hiňlenip şu öz goşgymy özüň hiň tapmak aňsadyrak bolýan eken. Goşgy goşaňda, hem şu goşgyň özüne bir owaz bar. Side aňsatdyr ol. Diýmek side Allahydan saz ukyby berilipdir. Şeýledir de. Ol her bir şahyr goşgy ýadyna hiňe bilen tapaýar. Qaratam aýdan azarlarynyň, gyýlaryň, däleleriniň täsiri bardyr. Aýdym et bolly köp adamlar diňledi, ýerine etildi, gowy baha berdiler. Onuň şu düýp mardy näme-de diýende aýtsakladım düşünem. Ýene şu aýdymyň öňüne bir 4 sm ýazmaly boldum. Onuň ýazmaly boldum täri näme üçin? Diňleýijilere düşnükli bolmak üçin. Şu 4 sm ýazmaly boldum. Häzir şondan başlajak bolýan. Ene süýgüsünden ziyada zat ýok. Howe näme adam atan halany sevgili ýar geçýär, ene ornuna getirenni sen öýüňe bağlaňy. Düşünip bolýar. Ne şunu o zaman aýdyp başlaýar da meňe diýen diýip. Bu zahana batym bolup gelen ýar, näme üçin sen meň söýgüme meňdeýän? Zahana men İrallardım keveme, zanan söyün zan ezeme, meňdeýän, meňdeýän. Ezem marka gönüm joşu gaýnardy, arzularym kanat kakyp ýaýnardy. Oğlu bilen dostu ýaly oýnardy. Dostu goýun ödejeme meňdeýän, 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 öz käwämi meňdeýän. Akıl başta bolar gözellik yüzü, söýgü yürekde bor aynasy gözü. Ey söýgülüm, qabat gelin sen göze. Göz yitiren gözlerime meňdeýän, meňdeýän, meňdeýän. Öz käwämi meňdeýän. Ay, ýigit çykdym, gördü gözüm köýmegi, unutmadym käwäm kimin söýmegi. Onun ak süýdemdim senden gaýmygy. Qaymak yarım sen gaýgyma meňdeýän, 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 öz käwämi meňdeýän. Anan ýaryn seniň gazyl narlygyňa, anan ýaryn sen wefaly ýarlygyňa. Unup men şu dünýede barlygyny,
Şığır yazyan sen dünya mengde yan mengde yan mengde yan öz kavami mengde yan Unup men özüymdi barlaňa Unup men öz yanımda barlaňa Şığır ýazýan sen dünýäme meňde meňde ýan öz kawamy meňde ýan Zanın söyün zan ejeme meňde ýan meňde meňde ýan öz kawamy meňde ýan Galam budyň ojity bolsun. Wow. Inni dostsyz goýdyň. Diýäňizde. Awa. Dost bolmak. Ogluň bilen dost bolmak, gyzyň bilen dost bolmak, perzendiň bilen dost bolmak. Ine bize seret oturanlar içinde körpeje balalar bardyr. Nädip dost bolmaly? Näme maslahat berersiňiz şolara? Çağaň bilen aslında nädip dostluk gatnaşygy ýola goýmaly? Dogry meýsem şol dostluk gatnaşygy ýönerden alýan setre giyirşi. Ejem biz bilen oýnardy da. Men bilen özüne kişi ýalyke bilen, soň azap bilen ýanky aýtaryp günterip. Biz gaýrada atam ekine kirdi, gawyny garpadyp. Onu bilen ejem bilen giderdik şo taýda hem kömek ederdik, hem gawyny bişende o süýüş gawlardan, garpalardan iýe, saýat. Kanikul döwürlerini mektep okuşlarda şo taýda geçirer. Ejem hem şonda o ýerde hiç başga takrir ekinin ma biram keppäň ma atam. Her çağlar ýaly telefon oýnap oturjak mana ýok. Ona şo takra çykyp bir ente gün gyzmanka ejem de bilen oýnardyk da. Algardyk ejem Allah şerdi bilen ýaşardyk. El tutuşup eme derdik ejem ara alyp ýa elek gyýlary gyzylarmy ortalyp ona el tutuşaňam şeýtirip oýlanyp ýarmy da şeýtirip dört bol şeýt bar ýanyma takyrda şeýtirip özümizden toýlar ödädik, özümizden bayramçylyklar ödädik özümizden. Şeýtir bile oýnap, onu şo zatlaryp ejemden geçen ozaň men öz iksan oglum boldy da. Şolar bilen ogullarym bilen men dost. Tügelem aktyklaňyz bilen? Aktyklar bilen edil şonu ýaly dost bolup barýan. Şo ogur bilen onu etjek bolup edem ok. Bileme, bir salnandyr da şo görelli. Anladyr onuň ogullarym bilen arkayn bölümem oýnadyp bile basalaşyp ogullarym şeýle döwleşip sevişip taýda edip bir öýde dagam arkaynlyk erkinlik berýärdi olara. Indi durmuş gurmak meselesinde, ýar saýlamak meselesinde de erkinlik berdiňizmi? Owa men gyýdy ogullarıma da aýtdym, gyzygylarıma. Indi ejemede ýok dedim, kakamadan köplen işledim, şu bileklemek üçin meýdanyna ekspedisiýada işletdim. Onun kakamı... Broglayıcı mı? Yok, başka ketellere karşı da onun ketellere karşı görüşen yürüttü epid atriyatlar da sonra işledi. Onun kakam bana onun hatırını yadıyadı. Onun hatırı bilen yadıyadı. Ben onu gidip kakama aylığını ben alıyordum. Kıyıcılarım bilen barıp aylık alıp sonra dükkanlara aylanıp, bağlara aylanıp Qarad hem eje hem kaka bolsunuz da. Gyzygylarym maňa aýdy, käwat bir gowy sözler aýtmaly bolany, toýlarda da men hakda aýtmaly bolany, ýa doglan ölümde bellälerini hem ejemizin hem kakyny orny tutup bildi diýip aýdýarlar. Bolanda artyra aýdýarlar da, üstüne zat goşanoklar. Ondan men aýşykladym, ýa-ni karşımızda öýdümizde enemizde, o sultan enemiz karşılıklı zaýda. Bir gün ortadan bir nahar pişirip berýär, galan zatlar biz öz günümizde görýär,
mektebe gidiyor, geliyor. Yani onun yetişenler işimiz. Yani yollaşta ilemağa özlerine berip. Onun ayçaqlardan egin eşigem özümüz yugan yerimiz var. Ütüklemeli bolýar gilen üçin. Bir ýönkýäli ejen bar dogryna kel qadaly üns ýokda, çağalara berijek üns ýok. Mehrem ýok. Hasan onun ýaky gelin gelýär. Meni öýrýärler, da ondan soň öýe gelin gelýär bolýan. Onu üstüne de bäbezegem getirýär bolýan. Öýüňe siziň ojaňyzda ene gelen ýaly bolýar. Wagty nahar bişip dur. Doğulun egin mahsi yolup dur, ütüklenip dur. Daha aradan enen orunu tutan şot durup öyle durmuşun öyle aydiya da bu zatlar. Şo koşgum şonun döredim men diýen. Şo zatları görüp de bolanda atlar aydiyan men. Indi şo koşgyň şahsiýeti alham berendinan ana daýda. Şu wagt ana keyk Alparslan adynaky Milli Drama Teatrının arxiv bölümünü işleýär. Şol teatrın hem artistleriniň iň bir söýgüli adamlarynyň biri. Hormatly ýa-da. Men özüm ýüzüni gördüm diýsem ýalançy ýöne. Öwe dagan ýani ýollaşy diýsen, ana daýda diýsen hemmesiň iň gowar ýani nalarynyň biri. Hormat goýarlar, olaryň şu teatrda da biriniň ýaş toýu belýärde ýa başga bir bayramçylyk gutlanda ýa bir bärekler boldy. Ana gelejide bilemok. Öň aslında ýatyr meni bilemokmy? Qadalçy bolup gidip durar. Qadalay ýa-da bir toýlarda da aýdyp onu çağırıp oradylar. Tüweleme. Qadalaydan bir awara edinip durar. Söýgü hormat qadanyp durar. Tüweleme. Toýa sowgat etmesi bar. Qarad onu maňlaý teatra ýazylypdyr, yrkaly teatra atylypdyr. Indi şol gaýmak geliniňiň ömrü uzak bolsun, ýene uzak geller ojaňyzda bileje hawa saçak başyna datly nygmatlarla artyk çoğulukluğunu gujoňyňyza alyp oturmagy men size dilek edýän. Ýene bir aýdym bar. Siziň ykbalyňyz bilen baglymy şol aýdym. Nuri Hudaýaly siziň oturan ýeriňizde oturup Nuri-den aýdymlaryň biri, ykbalym diýen aýdym. Adamlar aýdymyň after men däl. Men diňe bir ýerine ýetirji, aýdymyň eýeti öwezlädi, diýip gitdi. Indi bu aýdym hakda soramazlyk mümkin däl, sebäbi hakykatdanam şeýle bir ykbalyňyz siziň ýüregiňizde tagma goýmadyk bolsa, men pikirimçe beýle heň beýle şagyr döremezdi. Owa elbetde nähel bolýar. Köp tardyr aýtmagy çekinýän hamda, andy ilk bir göz başyndan bir ilkinji söýgü diýip barar, gaýbana söýgü. Şeýle bolýar, onuň oda başa baranok. Bir dürli sebäpler görä, ödem durmuşy akımına göre, durmuşun Türkmençiligine göre, Türkmenin däpdetligine göre bir käýerde bolmaýan zatlar bolýar. Onuň soňda häki men bir sokumdan gelen oglanla köp zat görmedik adam. Hemme zat göwüňe bolmaýary, gowul bolýar bolup durdy, emma durmuşda käwatlar onuň şartlyk tarapanmada. Taýýarlan şartlyklary. Taýaran durmuşun taýara şarpyjaklar ba, o da ulukan näl? Ýöne şarpykda. Onuň garaşmaýan dadyň onuň şoda gama batyrýar, oýa batyrýar, şonda bir ol adamyň ýa bir şahyryň sözde ol bir şahy göwünden çykan pikir ol. Ente dünýäni bilmeýän, dünýäni köp zatlar baş çykmaýan düşünjesi ente kämilleşmedik yaş oğlanjyň pikiri, mena şo pikirlerim näme üçin ykbalym gowurýar? Häbi edil şon ýaly oğullar, türkmen oğullar gatykanda. Köp kişi diýär, hemme men ykbalym, men ykbalyp durarlar ba gelip ýanyna aýdýarlar da, Nura da şeýdip aýdýamyşlar. Häbi ol ýeke men ykbalym däl. Köp türkmen oğlanjyklarymyň ilki söýgüsi barada, şo düşünjeleri barada, şo hayran galmak bu näme üçin beýle bolýar diýen ul sorak ba. Aslynda psixologiyada şon ýalak aşyk bolmak we öz söýgüňe ýetip bilmän şoň ejirini çekmek öz lezzeti bar diýär. Beýniň işläp çykarýan garmony bar. Hasrat çekende. Beýni avtomat şo hasrata öz barýar diýär. Yetmezligiň söýgüň ýoluna edýetkenmi lezzet ýöne şoň edýedi süýçi diýämişde. Bir akyllar. Şo edýeti çek bolup ýörýär şol aýdymlar, gussal aýdymlar diňläp, gussa çekip ýatýan ýaşlaram bar. Ýa şol begenmek, gussa çekmek ol eýem Allah tarapyndan berilen adama. Şoň üçin adam käwatlar hiç kim boyun almaz, ýöne
Qamma batasın gelen wagtamadı. Yo sebäbi şo gamlanan wagtynda beynin çıkaran gormonu var. Şol gormonun belli bir derejede adamy ehtiyar ýagdaýy var. Şoň üçin gussala aýdymlar basym meşhur bolýar. Dogry aýdýaň. Inni şu ýerde gussa we şatlyk kaktaky gurrunga geçemizde. Men hemişe bir pikirde. Ağlatmak, aňsat, güldürmek hat kyn men üçin. Tomoşaçyny alalaşýan. Doğru, alalaşan. Inni komediya janryny bizim yurdumuzda Türkmen kinematografyna we teatr sanatyna şol rejissörüň işi ýa şu dramaturgyň işi meniň üçin has täsirli dip kimin eserini saýlardyňyz? Aýratyn komediya janryny. Komediya janryny Seýär men özüm üçin iň wagul mesele şu mesele. Şol halky güldürýän bir eser tapmak, şol döretmek, şo wakany tapmak, oňam ahlak taýdan sagdyn bolmagy has kyn mesele. Sagdyn gülküýüni tapmak kyn. Şoň üçin sizden soraýan, ene şu ýazyjynyň eseri ýa şu dramaturgyň eseri ýa şu rejissörüň işleri men üçin komediya janryny öňde diýerdiňiz. Kime? Türkmen sunugatyny umuman Türkmen sunugatyny. Sunugatyny ýa başga dünýä ýazyjylaryň. Ilki dünýäni alalyň. Dünýäni alsak näme? Öňgülene bir Fransuzlaryň ýazyjyda Molière diýip. Jean-Baptiste Paclen Molière, şonuň bir topar teatr üçin ýadan dramaturgiýa eserleri bar, hemmeden gülküli. Şeýle ustadlyk bilen ýazylan soň üçin ol dünýä belli de meşhur. Onsoň ruhlaryň ýazyjyda Nikolay Vasilyevich Gogol'un derin oğuşu komediyası var. Onun öýlenmek komediyası var. Yine de başka da satiriki yani romanları, povestleri var. Onun Türkmen tiyatrosunun kinosunun gelsek bir yerde de özünün bir şuna şemeleşmeler bolunla yine bir belli bir aftar alıp şu komedi oruna şu qoýýa diýip biljekkä yine şogly çykan eserler bar, teatrlarda kinoda da bar. Şolara da men gatnaşmak meser etdim. Ýoksa asliýetinde maňa şu ýaş wagtym okugtar gelen döwürlerimiz ýa-da başga gahrymanlaryň keşfini berýärdiler. Mysal üçin Beýik Wataşylyk Urşunyň gahrymany Aýdoq Tahyrowyň keşfini ilkinji bolup ýerine ýetirdim. Ýazdan Arman Jumaýew beren kitabyny şu Öwelgelen Aýdoq diýäli ajaýyp adam diýip öz gol çeken bar da dörden keşfini tarih şahsiýetlerin keşfinden başlapsyňlar. Onuň Beýik Wataşylyk Urşunylaryna nemis faşistlik basbalçylaryň hataryna ýa-ni Ağa Berdiýew olaryň adam täýärli bolup ýene bärgi işlenna. Razvedkaçy da şoň keşfini ýerine ýetirmek meser etdi. Rejissörimiz Bayram Teydullaýew. Koýunumyz Bayram Teydullaýew goýdy. Şeýtirip ýa-ni men aýçykladym başga da söýgüli gahrymanylaryň hem keşfini ýerine ýetiren boldum. Şonu ýaly tarih gahrymanylaryň keşfini ýetiren boldum. Soňradan ýuwaş-ýuwaşdan şo mydama bir gahrymanylaryň keşfini ýöretmek kyn bolýar. Bir-birini meňzäp başlaýasyň döredýän. Galiba giri aktyor. Onu şoň üçin käwat üýtgetmeli, käwat bir başarak keşiflerim ýerine ýetirmeli bolýar. Ine şu ýerde de komediýa janry, ine Kılıçkuluýewiň aýdan öz döretde komediýa hakda ýazypdyr Kılıçkuluýew ýazyjymyz. Wagty erkekler diýip oýun oýlaýar. Bizem ýa-ni okutar gelip bir 5 ýyl işlendir ta şonda. Ýaş tomoşaçylardan. Ýaş tomoşaçylar teatry Amangul Membedow adynyň teatrda Bayram Teydullaýew goýdy. Şonda da baş gahrymanylaryň biri şu Bappy diýär. Şoň keşfini ilki Hommat Müllük ýerine ýetirdi. İkinji toporda meni belläpdir Bayram Teydullaýew. Onuň Hommat oýnanyň Hommatyň oýnaşyny gördüm. Onuň özüm hem şoňa girişdim-de soňraň bu owallara, şäherlere aýlanyp şol keşfe gowy girişdim. Aýta bir aýlap 40 günläpde gidip oýnamalylar. Gize şu kalfaçylara, daýhallara hyzmat etmeliler. Şo ýerde şo komediýa janryny şo Bappy diýip başladym. Soňraň degişme aýdynlaram aýdyp başladym, degişme goşularam ýazyp başladym. Şonu görübem kino rejissör Muhammed Feýunhanow sahnada hamala
Halih partiyada artık Salif'in 60 yaşı dolanına şoňa bir soňa dedin diýdiler bize teatrda. Ondan Nur Hudaglyw gitarada, Bilbil Mämmedow dutarda, menem gaptalyna goşulyp, ýanyma Saýdym Şökmeni goşulyp, meň sözlerimi artık salhakda artık zallydyr diýip goşýadyp, şonu heňlenip aýdyp berdik soň. Parahat kino teatrına Ýaşulymyzyň, Halipamyzyň 60 ýaşy belenini biz 3 bolup şonu ýerine ýetirdik. Şo ýerde de kino rejissor Muhammed Höýünhanow şu kuşçu kinosyny, Grossmeister kinony aljap golyp beren eken. Şonu ýanynak ýoldaşyna görüp, ana ballyk özgelen diýip görkezipdirler. Taýynja Gahrmany tapýar. Şo ýerde de bir oýlar edenlerine ýalym ýülüm edip zady bir artysalla şo fetrlere görä şo fetrlerin ödüne men degişme batdy. Artysally hakda Gowdatlarymada köpedi. Eýem artygy ol roluna tasdiqlapdyr şol wagt. Balla ödläp ýören ekenmi? Ýa artygym? Ýok, olam taýýar diýer. Olam taýýar diýer. Ýöne ilki balla diýerler-de. Ýöne belki kim bilýär, ol Artysaly Abdullaň rolunu ýa men için bilemokda. Ýöne balla diýerler, ne şu ballak diýipdirler. Ýöne Artysalym şo ýerde mümkin belli bolan bolmokyn. O ýa ballak Abdullah diýen bolmoklar mümkin. O şunu ýaly sak edýär. Işeýtirem Halipamyz, Ussat Halipamyz dünýä belli Türkmeniň o kinosyny otuny ýokary gallaran Babanan bilen bile okan Daşkentde şunu Halipamyz bilen bile düşmek meser etdi. O da hemmek şa getiren bagtda şoň üçin özümi kino aktör hökmünde artyk aga bilen bile kinoda şo kuş partner bolmak gawa. Çykyş edenime ören begenýän. Men iň gowurýan sahnalarymyň biri Mosa Öp, Mücerret Öçök Sallaklaryň parçasy. Şo sahnagy hiç açan ýadymdan çykmaýar. Çağlykda beýnimin ganan sahnasy. Muhammed Ağa Türkmen kinematografyny komediýa janryny men birinji ussat hasaplaýan. Men dostum Melawşy. Ajaýyp kinosy Çarverdi Faverdi baş geçdi. Halkyň her bir epizody, her bir replikasy adamlaryň dilinde ýaşaýan kinolar döreden ussat. Ýartyly hakda da Allah öýden, ýartyly şoň gowy. Dogry aýdym. Size şeýle soraw, men öwezde diýilse, hemişe size rol beripdim, seýsiň rolny. Jaň etdim öwezde ertir surata düşürjek bolýar. Aýlawa gelmeli çülidäki sahnalanmada ertir düşürýär. Bir gün öňünden jaň edip sizi surata düşürmäge çağırtdym. Häzirim şol gerekedi bu tonýan. Türkmenistanyň halk artistyna jaň edip öňünden duýdurtman, ertir göni surata düşmäge gelin diýmem özi. Gromatçylyk sırlyň alamaty elbetde. Ýöne şonna gelmeňiz şo Yürekdeş filminiň tamamlanýança siziň şol surata düşmäge gelmeňiz maňa şeýle bir güýç berdi. We sizi näme getirdi şo ýeriň surata düşmäge? Indi Muhammed Höýünhanow ýaly rejissor bilen işlän ussat, artist, Halipa artist, ýaňlar ýörjen edýän telerejissoryň işini. Siz ondan öňe men bilýän Seýs filminde, Murat Orasoň filminde de baş keşfi döretdiňiz. Başga da kän filmlerde häzir olar agzak geçerdi. Ýöne şol syomka surata düşmäne sizi näme getirdi? Getirdi. Dogry aýtsam, şo wagtlar bilemok. Käwatlar soňa dörejik şäherlerine bir şeýler ýagdaý bolýar. Bir ýyly hareket alyp bir pikirlenesi gelýär-de. Yani kinoda düşmän, teatrda emetme bir özüň seljirip, bunun täze güýç bilen kino işini ýapşarýar. Şonu şu hareketime wagtyma gabat geldiň sen. Ümsümlüge. Ümsümlüge gabat geldiň. Şo sen bozdyň men ýene diýsal sportotumy. Ondan şeýle ihlas bilen diýäň-de telefonu şeýle edip aýdýaň da sende bir gowy höwes bar da, iş etmek, döretmek niýeti bar da. Şoňa näde baýdym? Yüregim awad diýen. Dogry adam. Şoňa yüregim awad. Şu edesi gelýär men şoňa ýok diýmeli diýen ýaly pikir bar da. Ondan yüregim awanyň ýene bir sebebi bar. Näme şu yüregim awýar? Yüregim awmak üçin ýene öňünde de bir zat bar. O da men o da şykyydym. Bennetelli bolan. Bennetelli o da şykyydym. Onuň biňem etjek bolan zat bar diýip şoň üçin ýok diýmän diýip öz diýin zalsymy kesip
özümü yani din zalıştan pida edip mahrum edip şey katlaştım. Yani ekonomik senin işlerini gördüm, beylik oğlan aydım, şu oğlan yıllarım. Näme? Burada halk üçün hizmet edecek bolýanyňyz. Halka burada begindirjek bolýanyňyz. Oy din zaltyn, şahtar zaltyn, gowna zaltyn, gülsün, ýylgyrtyn diýäňiz. Şoňa da men goşan üçin men ýene şu tutup pedagoglaryň sag bolsun aýdýan. Şu film öýde bar, çağalar görýär, agdyklar soňuljak amma olara men nädip oda görerler, nädip. Ene öwedäde şu wagt halk üçin nädiňiz? Halkyň hyzmatyna adam. Sahna çıkan her bir adam halkın hizmeti üçün sahna çıkıyor. Yönü halkı iyidine düşürmek deyip bir zat var. Ve halkın iyidine düşmek deyip yine bir zat var. Yani tomoşaçın iyidine düşmek. Inni men üçün häzirki soňky 3 ýylyň içinde iň kyn sorag şu. Tomoşaçyny iyidine düşürmek. Häzirki wagtda Dünya Türkmenistana diýemek bütün dünýäde agramly bölegi Hollywood bolsun, umuman sunuwatyň hemme ugurlaryny, estrada bolsun, Roşan Nefes bilen 4 saat oturup gurrun etdik de gepleşip ýazmakka. Wawaly mesele sunuwat ustatlary köp bawatda. Ustadam diýmeler sunuwatda gadamasan adamlar tomoşaçyň ýyzyna düşjek bolýar. Tomoşaçy näme isleýär? Tomoşaça näme ýaraýar? Näme hilaydym ýaraýar? Näme hil aýtsada tansidiýär? Bir hili şu inni tomoşaçy seni ýyzyna düşer ýaly. Näme etmelike? Kämil sunuwat üçin tomoşaçyny sahna tomoşa etmäne gelmek üçin näme etmeli? Şular tomoşaça ýaraýar diýip eser ýazmak diýerler. Meniň ýazan eserime tomoşaçy geler ýaly. Näme etmeli? Düşündüm. Menin pikirimçe, hatta şol döredýän adamyň özüni özü bilýän bolmagy mümkin, bilmän hereket edýän bolmagy mümkin, ýöne düýbüne bir zat ýatyn bolma aşagyna. Şeýle bir insanlara bolan ýaxşy niýet. Onu özüň bilmän edýän bolmagy mümkin. Ýöne bir zat edýän, ýöne aşagyna şoýsyrda. Onu soň akly ýetirän bolmagy mümkin. Käbiri bilip bilmän şonu ýaly aşagyny ýaxşy niýet ýatyr. Ýaxşy niýetem söýgä ýugurulanma. Ýaxşy niýet hökmen söýgä ýugurulanmaly. Onuň şoň üçinem haşany şyndan söýsen, şyndan ýaxşy niýet etsen, düşürüp bolar diýip pikir edýän. Tomoşaçy sen ýygyňa düşür. Halkyň ýygyňa düşürüp bolar edýän. Şoň üçin mysal üçin ustad başlarımız var. Hawa. Tağzep Barf, Ödünýat Nowatov, Nurul Gulov, Oradyl Ilyas, başga da kän German başy, Matun Garly, Uras Salar, Gaýgy Şaryp. Yüregine şeýle ýaxşy niýet, ýaxşy töýgü bolansoň, öz üstlerini heççiklep edip iňe bilen guýgadan ýaly işleýär öýlerini. Tutarın sadyny çelli. Aýlmara çelli. Sözleriň manasyna görä gaty ummasy iş edilýän bolmasa, on ýaly halky ýerine düşürüp bolmaýar. So ýaxşy töýgün hökman özüne bolan garaply, ýani Qur'an'da edýän aýtýaly, garaply darap onuň şeýtirip önüme öndüreňdi. Ha edýän işiňden özüň nägile bolmaly. Nägile bolmaly. Özüň tanqidçi bolmaly. Özüň talap etmeli. Özüň çenini bilmeli. Şunu şeýitmedem halka yetmez o diye. Ama men käwagtlar bir jada aýdan bäri gizläp durmaýyn. Şu radio owaz ýa-da teleýanlaryň owaz emelerini mysal üçin Taqjep baryň 2 detlerini goýup berýärler bugün aýdyşyny. Ona ýene soňky başlaryna diýen, Taqda agaňky başgaça bolup durdy. Ölçegi başga. Sekundlaryna çelişi öýjüne girýär. Ama başlary mysal üçin men aýtdym, bir ýerini giňelýändirin, ýa ýetirmän goýýandirin, ýa artykmas geçýändirin. Ustalarda hiç artykmas geçmegem ýok, bärden aýtmagam ýok. Edilşi öz öýjüni, öz galypyny. O näde edip bolýar? Ýani ummaty halka bolan söýgü, ýaxşy niýetiň özüne bolan talapy bilen, gazapy bilen işläp şonu ýaly öndürenni, şol önüm halka yüreğine derrew barýar.
Yüdün uğruna bariyada halk son iyini duyman galya. Halkın şu düşününü bir ihtiyar düşe olan iyini. Düşöte gelen o halk. Yönü benni bolayalarda son yalı. Düştün mü? Son işinin edir şu aydın ta sınotunu bolşayalı. Tiyatro sınotunu son geçire. Eğer de men öyde gazaplı işlemeyen bolsam. Yogunu baydan yalı bolmasınlar. Şu geleceğinde oradan o giyce men yatyan zayım mı? O saat dangdan işte 4'te de qıyırıp batırın ya sözlerimi. Oynayan kesmin sözlerini tanıp ettim. Ya buradan şu yatıran oğa seni. İlk bir yatıran yalı biraz yatyan oldun buradan oynayan oldun. Onun yatıvılan o. Onun yatıvılan o kolunun ne mi yatıran o seni? Şu zaman kahramanın sözleri daha yatıran o. Bolan o. Onu şu sayrap yatırdın. Onun bağırak görüyorsun. Ehengini bağırak görüyorsun da. Misal için bir cösad aydayın. Men seni söyleyen sözü aydalı da. Şoň näçe görünüşi var ayıp bolýar. Men seni söyleyen. Men seni söyleyen. Men seni söyleyen. Men seni söyleyen. Men seni Ağzı tapmalı hakikat. Hayır verek sana son. Bir sözün eheni var onun yasamaysan bolmayan. Tomosu şu yürekten degir baysan özüne bağırsın aşeyle mi? Özüne bağırsın. Indi siz keşiňiz hakda aýtdyk ýani. Murad Oradowyň filmine başga da haýsy kinematografda rejissörleriň filmlerine keşip döretdiňiz ýatlak geçeliň sebäbi siziň tejribeňiz. Eger de aýtsak, Ulakan, Sanaw emele geler. Rejissura men iň bir aňsat bolmadyk işleň biri hasaplaýan şoň üçin tomoşaçylarymyz goý tanyş bolsunlar. Nähili kinematografda eserler dörýär, teatrda haýsy rejissörleriň eserlerine çykyş etdiňiz. Atlaryny aýdyp geçäýsek. Böyle aýdyp geçelik. Ya o hukuk turup gelemizde 73-nji ýyl aý bir 4-5 aýynyň soňam 74-nji ýyl başlatdy. Şonda Türkmenistan Halk Artisti Hal Mehmet Kakabayev olum o at derecesi yoktu. Birinci ulu diplom işine başladı altının övüşkünlüğü. Bir Balkan'da nevişçilerin kemale gelişi, nevişçilerin işgallerinin ayağa kalışı var arada ilkinci. Rahmetkeşlerin o. Son şunun Sonda Hal Mehmet Kakabayev men kino birinci çağıran adam şoýarda Muhammed diýip bir oğlany, çopan oğlan şol Nevit Tataryan işgär bolup ýetişýärdi, şonu görkezýärdim. Oň üçin bir 3 aýlap barda gelmezdi, Oturdepe diýen ýerler bar. 3 aýlap şo çölüň içinde ýaşadyk. Bir agaçdan wyşka gordular, o atlar beýleki wyşkalar bar demirden. Emma kino köne dörüşli bolandan agaçdan wyşka gorup şotada vagonun içinde yaşap, onun su yok, kıyın, su yok, çölün içinde barta gelmedi ya. Şoýarda bir nevşilen bir 4-5 tane bir zaýlary var, şotada kıyın şertlerde yaşap, şoýarda 3 aýlap hakyky şo neft gady işleri bolup çykyş etdik. Şol 74-nji ýylda Hal Mehmet Kakabayev şo kino çağırdı baş kahramanı. Kinoda ilkinci rejissörüňiz da. Onun şu kinonu görenden soň, onun Kozogul Narliyev yok demek başaratly kino alana da şu baş kahraman Toyçun keşfine çağırdı. Sizin iň ulu roluňyzyň biri o. Toyçu. O ýerde de şu meşhur kino aktrisamyz Maya Ahmedova bilen bir maşgala bolup şu kinoň esasy boýunça bir maşgala bolup özüm psixologiýa bagatda gaty agyr kino dramaturgiýa samşoň. Neçe ettirip o ýerde nevşçileriň kinosundan Muhammed bärde Toyşu bolup tanal boradında, aktör ýokmunda. Ona sonra zaman ýoş-ýoşda gidiberdi. Onun teatrda da esasy rejissörleriň biri Bayram Seydillayev.
Onun Durdu Mehmet Orayev, Kıdem Türkmenistan Halk Artisti, o wagtlar ikisinin soniyal formatlı adı yoktu. Şolaryň şu teatrda meniň kämilleşmegime, şu halipalaryň ady bir altyn harflaryň kalbynda ýazylan ýaly bolup dur. Ine şunu ýaly Başga-da haýsy kinolarda keşip töretdiňiz? Bir artlaryny, rejissörlaryny agdak geçäýin. Ýani Muhammed Hüseýin Ballak gawa. Ballakdan öň Hesretli söýgü hakyny hekayet diýip bir kino aldy. Bir daşogyň o gyrba kum. Gumyň içinde, gyryň içinde döwkesen galatyň ýerde. O ýerde häk edilbiziň tutlawamy diýýär, hiç şeýle ýok. Ýani büýtgeçlik taatlar ýok. Diňe ýani şarwalar, gara öýleri kiçirek kepbeler. Şo ýerde alyk, o ýerde de wagonyň içinde ýaşadyk. Artyk Salliýew, Aman Ödeýew, Mergen Niýazow, Oraz Serkezow, Hommat Müllük şunu ýaly artistler bilen. Bu aktyor toporu. O tada ýaşap, şaýlap kino aldyk. O tada da bir türkmeniň ahal teke bedewi bar edy. Dikayak diýip bir. Dikayak diýip bir atba. Şu at barada Hommat Müllük ýani Qaqabaý baý keşfini ýerine ýetirer. O tada şu atyňa ýeder şol menem şoň at bakary. Bir arkamyň bir açyk şiş çagada ýani. Kuýkurak. Nuraly bolup ýerine ýetirdim. Ondan şu atky balla kinosynaky men jennet diýip söýgülim bar. O da şu atlar ýaşrak Ejebay. Ejebaýyň baýyň iň körp haýaly menim şoň Alqasyan baýyň. Şo ýerde de Ejebaýyň partner bolupdy. Şatada Ejebaýyň şatada partner boldum. Soň ballaga da ikimiz çağırdyk da ýani. Küçük kinosyna da Ejebaý bilen edi. Narliýew, Qaqabaýew, Söýünhanow. Iň ustat rejissörler. Soňyň rejissör Oradow men çağırdy. Şaýly geline çağırdy. Duruşy 10 gyýdege. Oturuşy 100 gyýdege. Ýylgyrşy 1000 gyýdege. Oturuşy 10 gyýdege. Asgarşı dağı milyard gyýdege. Kimin asgarşı? Sen yine satılar edýärmi? Topcan! Adını dönün! Gerçekten! Şu senin ağını bir eti ver. Şaşıklı oynatma! Murat! Aklını alem Fatih! Gözüm çıkar dedi. Fatih! Bırakın! Fatih! Çıkın dur diyen ben sana! Fatih! O film şolam. Murad Oradow, kin rejissör Mährem Çynara çağırdı, Seyit'e çağırdı. Onun dostum Bilbil Mehmedow iki tane çeper filmi, Yaşamın Destanı diýip kino aldy. O ýerde Ahmet Maýlyň keşini ýetirdim. Ağa geldi Allah Nadarowyň powestiýatyny. Soňam Arçaly adam diýip film aldy. Şo ýerde de Nur Hudaguliýew baş gahrmanyň keşini ýerine ýetirdi. Menem şo tada bir esas roluň biri Esen ağaň keşini ýerine ýetirdim. Bilbil Mehmedowyň iki tane çeper filminde gatnaşdym. O şu atlarym Gopa Işanguliýew bedewat barada kinoýla oňa gatnaşyp dur, ol täze çykaraldy. Ne diýip bolsa? Tek sesini ýadam. Indi aktyorlaryň içinde şol men şägirdim diýip biljekleriniz barmy? Indi näme görýärmi? Şo Nur Hudaguliýew okugtar gelip onun bilet bizim teatrymyza düşdi da. Onun öýe gelýär, öýüne çagyrýar. Onun şo Iqbal Birinji şäherdiňizden Nuri. Aydymma aşyk bolup öwel men şunu ýaýratsak diýdi, ursat berdim. Menem ýaýrat diýdim. Hakykatdan hem o sadynadylaryny işläp, kämilleşip, soňra bir klipim döretdiler, meşhur klip. Şonu soňra Nur Hudaguliýew bütün Türkmenistana belli boldy. Onu ýuwaş-ýuwaşdan şonuň döreden adam öwedagada saat edip onun aýdyp oradylar. Onu şoň üçin men Nura minnetdar. Ýoksa Nur şeýle ýaratmat bolsa, men gulaýdym galardy. Men diňe kiçirak toylarda gardaşdan özüm üçin aýdýan. Emma Nur onu bütün halk diňleri eletdi. Şoň üçin Nura men gaty sag bolsun aýdýan, köp sag bolsun aýdýan. Ine şoda
Ondan oňlan 1995-nji ýylda Şapak diýip bir men oýun goýdum. Şo ýerde de Nurhuda Aguleni. Rejissor bolup. O rejissor bolup oýun goýdum 95-nji ýylda. Şo ýerde de Haziýanyň keşfini Nura berdim baş gahraman. Şo ýerde Nur Iqbalyma maýdya. Ondan soň şu oýun gidip dur, Nurum Iqbalym gitarada aýda bolan. Ýadyma düşdi. Alpartman teatry. Aman gulmat. Aman O, gulmat yaş barnak tomoşaçylar ýaş wagty. tomoşa. Aýdanda şu Nur Huda şu Iqbalym aýdy tomoşa ýokman el sarpýardy. Ondan ondan ikinji gezek münöçim diýmem şo ýerde bir oýun goýdum. Çet ikisany rejissor teatral işimem ba. Şoň üçin Nur Huda Aguliýew şo taýda gatnaşdy. Ondan Döwlethan Mammedow Türkmenistan atdan artistdi. Handurdy Berdiýew şo Şapakda men goýgan aktyorlarym şo men bilemok beýleki rejissor. Ýöne mene şu gözüm görýäni, gözümiň gowy görýän aktyorlaryny seýleýän. O gözüň doldurýan, ýüregim inanýan, janym inanýan artistlerimiz şola ýankyp. Nuri, Döwlethan Handurdy Berdiýew, Orhan Epetow, onun beýleki gyýlar Oguljahan Resul Berdiýew. Şoňa ýene kim bar? Akmurat Arşykow şo Şapak gatnaşan ogullar gyýlar şeýtirip şolary şähertlerim hata edýän. Indi bu at men häzir edil Makul Drama teatryny işleýän. O ýerde de men şähertlerim kan Türkismet Nadarow, Kuwat Şaryf, Anamrat Saparow, Ýagmyr Gurban Nadarow. Indi şu wagt Türkismet Nadarow, Ýagmyr Gurban Nadarow diýdiňiz. Sal drama teatryny aýdaňyzda şolaryň köpüsi teatr mektebini geçmen, Aýdym Saat Sowody bilen, Aýdym Saat ustatlygy bilen teatra gelen artistler. Indi ustat artist bilen teatr ugry boýunça ýörüýti mektebi geçip okap gelen bilen, Aýdym Saat ugry boýunça bilim alyp geleniň arasyna tapawudy siz professional hökmünde görýäňizmi ýa-da olar käwak professionallardan hem geçirip gidýän wagtlar bolýar ustatlaşyp? Onu ýa-da bolýar. Indi şol näme bagly? Zähmede baglymy ýa tebigy zehine bagly bolup bolýarmy? Ýa köprek zähmet çekenler üçin şeýle bolýarlar. Men gülene ol ýanky aktyor ati çintkap qati inçeden inçe ünsü bolanna yüregini dol berenne şeýtirip beýleki aktyorlardan şol ordan drama aktyory bolsa şonu geçirip biler. Bilim bolmasa da geçirip biler. Ýöne seýrek bolýar ýagdaý. Näçe prosentdir mysal üçin? Aty seýrek, aý bir 2-3% bolanmady. Mysal üçin Şukurbagşy kinosyny alaly. Gulanmagy. Şo ýerde Şukurbagşym, Gulanmagyň aktyorluk däller. Ama son aktörler yerine getirmedi bilir sonça bolacak bolmasa bir Allah bilir. Yok, teatr bile kino deňem däller. Kinoda aktör däl birine gowy dublaž edip ses berseň, ýam keşi berip bolýar. Mysal üçin men professional aktör däl birini baş keşif alyp size ses berdirsem, tomoşaçyň duýgusyny ynanýar da. Emma teatr kino kyýaly teatrda mümkinçilik ýok. Alalar. Teatrda şo 1 saat ýarym 2 saat dowamyny ýygylar alyp gitmeler şo keşif. Tutuş piýesan sen ýatdan bilmeli. Şoň üçin otada gaty kyn mesele. Şu ýerde siz mihman gelen wagtyňyz men ähli teatr işgärlerini, teatr artistlerini sağ bolsun aýdýan we berekella diýär. Onsoň teatryň düzgüni boýunça men pikirimçe tomoşaçyň sany 10-dan 15-den ýokarda bolsa, aslynda 3 adam gelenen bolsa ataga hökman şo spektakly oýnaýmaly diýär-de. Atala uly bir gelek gepleşýärdi. Şo ýagdaýam bar. Sen 20 sany adam üçin 1,5 saat, 2 saat sahnada keşfini döretmeli şeylemi? Ondan gowaýtdyň şo atagany ýatlap, atalow, ine şol ýanky Aýdym aktyorlar bar. Şolary drama artisti edip ýetişdirmekde atagan gaty zähmet bolýar. Atagy özüniň zehinine hem tejribesine daýanyp mugallimçilik okuýup bar, öwretme okuýup bar. Mugallimçilik okuýup bar. Şoň bilen daýanyp köp Aýdym aktyorlary artist däl aýdymçylardan aktyor ýatlady. Ýatlady, mysal üçin Rahmet Arnagaliýew, onu Tuhan berdi, Uraz Berdiýew, onuň Şynar Jumaýewa, Bahar Hojaýewa şeýtirip şolardan gowy saýatly hemra oýunyna gowy çykyş etdiler. Şu wagt aýdymçylar agdaňyzda Arçyn Malalan spektakl göremde siz Orazgul Gurtowa bilen ýalňyşmasam partnýor bolup oýnadyňyz.
profesyonel aktör değil. Aktörlük mektebini geçen değil. Öde aydımçı. Ödüm siz Türkmenistan'ın halk artisti. Sizin näli tecrübeniz? Indi şu näli ýagdaýlarda siz häsiýetinizi görkezýäňiz, men profesyonel değil, biri bilen partner boljak diýýäňiz. Ya bir yerde onu ýaly kim şonu görkezýän bolsa, diňe ödüne delil edýändir. Siz şonu etmeýäňiz. Ýok, siz delilligini bilýändir. Şu wagtyn garşydaşyňda partner diýilýär. Şol faktoryň söýmeden, hormat goýmasaň, syýlamasaň, seňem döredýän keşfin gowy çykmaýar. Haçan şoňa bunu hormat, syýlak bolanyny, ýa-da bir iş edýäňde, ýeközüň aljak galaňy ýok. Bir topar adamlar, şoň üçin hemme iň kiçik roly çelli ul hormat bilen garamaly. Men halifa bolsam, ýa şol ordan gutaranım bolsam, ýa biz bir zada gullugy diýär. Bir oýuny halka hyzmat edýär. Bir gämçilik zany bir diýär. Şonu ýaly zanymyz bir. Şoň üçin hemme kynçylygynam, gowy tarapynam deň çekişmeli, şoň üçin bärde birek gün etmezlik etmek, kemsetmek, ınjytmak bolmaýar, ol diňe oýuny dörejilge delil edýär. Şoň üçin men oradyl gurdy bodan gaty hoşal diýsem höwes bilen ýerine ýetirýär, zan çekýär. Onuň hamala men şol şuurdan, drama orundan bilim bar bolsa, şoňa münasip partner bolup bildi de. Hawa, men näme üçin şu wagt şol sahnany ýatladym, men şu spektakl lezzet bilen gördüm. Men käri boýunça ýa-da alan bilim boýunça aktrisa däligini duymadım. Oradyl gurdyň şo ýerde ýadyma düşýär. Ýene bir spektaklyňy ýatlasym gelýär, pek söýgüýüniň güýji we siziň bilen sahnada köp partner bolýan Ogul Täçhan Ivany. Şol spektaklyňda komediýalaryň içinde iň şowly çykan spektakllaryň biri rejissor Aynadar Batyrov we ähli dörejilik topuryňda berekella diýen we zäde şu ýerde mümkinçilikden peýdalanyp tomoşaçylary çağajyklaryň elinden tutup ýa-da özüňiz boş wagtyňyz teatra barmaga çağırýan. Sebäbi mehriban adamlar canly sahnanyň täsiri hiç bir kinematograf internetdäki videolar ýa filmler bilen deňer ýaly däldir. Siz meň bilen alalaşýan. Teatryň berýän ruhy lezzeti we onuň terbiýeçilik ähmiýeti başga mı diýen? Dogry diýen. Ýeri gelende men ýene şu bir galdyrmaýdym. Ýa Arşil Malalaryň spektakly bar. Şo ýerde men şäherdiň biri Saatly Halif bar. Şoňa bir gülküllü sahnany ýerine ýetirýärdi. Onuň meňe partneri ýazyby sapar geldi bar. Saatly Halif ol diplom bar şu drama orundan. Ema ol aýdymçy ýazyby turan. Ikisem deň derejede ustadlygyny ýerine ýetirýärler. Onuň bir aýtjakladym. Şol Arşin Malalany görmek üçin Adrejanyň ilçhanatynyň işgärleri geldi. Gördüler-de, o hemmemizden gutladylar. Ýöne ýazyby bar, ýa aýdymçy. Şonu gaty hakyky kabul etdik diýär ýa. Keşfini döredişine. Hawa ýazybyny menen bilýän. Hakykatdan ýazyby komediýa janryna gowy aktrisalarň biri. Daş keşfim ýerine ýetirşem. Ýazyby şu telli diýýärler. Saatlyga meňki welin, şoň söýgürdi welin keşfini ýerine ýetirdi. Şolaň sahnasy umuman hasam tomorosym gowurýar. O söýýärler mandan sonra. Nestada ýanky gawat geldi de. Aýdym şartyýytyň näli şu derejä ustadlyga ýetip bilişi. Ýöne şu sadlaşykda işlemeňiň özüm eýýäm ustadlygyň alamaty. Sadlaşykda işlemek, sadly drama diýmeň öz, onuň siziň sahnaňyzda köplenç opera eserlerim goýulýar. Sadly drama eserlerim goýulýar. Şeýle drama spektakllaryň goýulýar, köp taraplyny. Siziň teatryňyz. Şoň üçin ähli işgärliňizde ýene bir gedek bereketler. Ýene bir şäherdi Bagdatyň Melek Gülşirna Anamradowa. Bir halk aýdymam başarýar. Ýanky Gülçahran oynayada men gyýdymy. Arýada aýdyp otur. Estrada aýdmaram diýär, halk aýdym şeýtirip köp taraplyn şunu ýaly seýrek bide, şunu ýaly zehirli artistler ad näme üçin halk aýdmaýan adam aňsat arýady bilmeýär. Ya arýadan adam halk aýdmy edil gowaýdy bilmeýär. Emma Gülşirň soňa 3 senede ustad, onu bir usta tarapyn bilen bokurda bardy. Aktörlük diýýärm şeýle. O aktörgem bol o bilen giýip bişik gitdi. Hiç indi rol kesberden edilseň bilen deň azap çekýär da netije berýär, meýwe berýär da. Indi atağa bir gedek şeýle diýipdi. Artist
öz keşfini gowy yerine yetirse, tomoşaçy sahnadaky dekorasiýa we artistin näme libasga ýendigine seretmeýär diýdi. Haçan artist keşfini ynanyrjy yerine yetirip bilmese, erwet oýnasa keşfini, onda tomoşaçy artistin näme libasga ýendigine we dekorasiýada näme goýlandygyna sahnaň seredip başlaýar diýdi. Lalaşan. Onda hiç bir sahna belgisiz we hiç bir libasyz çykaryp, men size göröglyň keşfini bersem tomoşaçyny ynanyryp bilerdiňiz. Ulu sözü to tahdir diýär. Finansyba görürdim. Inandırıp bolar ýöne. Inandırıp bolar. Sebäbi inandyrmak üçin men näme üçin finansy görenýän sebäbi bar. Sebäbi küçüklikden men iň köp okuyan kitabym görögli hem magtymly. Hatda dostum Bilbil Mehmetow bar. Onuň käwatdyr bir görögli bardy, ýa-da soragydy, o diňe maňa üstüýär. Ýa-da bir mesele ýüze çykdy. Özäde görögli bolsa iň güýçli hünärmen diýip aýdýardy. Men agtyklarıma çelli okap berdim, gurrun berdim. Ona hatta rus dili boýunça okuyan agtyjaklarym bar. Şolary gurrun berýän bolýany, hatta 5 aldım diýip gelýärler da. Gurrun olar bilýär, mugallimler bilýär. Kime öğretti diýýärmişler. Atam diýip aýdýarmışlar öyle. Şoň üçin diýmek men şu oýnaryn diýen bolsam, o ýöne dilik doýnamak aňsat. Eder. Men bir zady esaslanyp aýdýam. Görögli bolsa men näçe aýdymlar aýdyp bilýän. Göröglyň sözleri näçe aýdym. Näçe bendine hiňdenip beräýin şu ýerde. Bolýa, görögly. Aýdym diňläp gelipdendir tomoşaçylar. Näçe Kadir Mevlam ey qaydyp berdi Ali bilen ölü bilen Aşlar doyman susuz kan ay sahlarning qulu bilen Yare gel oğlum yanımda otur, ölüm son tabadım götür yare. Öz oğlum şerap getir, bir piyale dolu bilin. Gelin beylere mey içelim, bir zaman gün alsalım. Ganim kuvvey gol gezelin ay gadim Türkmene yolu bilin Yare göröglünün alısyny doldurup bir piyalasyny yare Ähli Türkmeniň balasyny men söýür meni ili bilin Ähli Türkmeniň balasyny ay men söýür meni ili bilin Öwedäde ýanky görögli eposundan aýdymgyň setirlerini Aşlar doyup susuz gany sahylaryň goly bilen ýa-da siziň üçin sahylyk näme? Sahy bolmak diýseler nähili düşünürerdiňiz? Men düşünşüm şu başgalar her ýyl jogap bermem mümkin. Ýöne men öz durkuma görä, öz durmuş tejribeme görä rehimdarlyk. Rehim etmek. Bir azy doýurmak haştyr ýararlar diýär. Şoň şu rehim şepagat bolmasa sahy bolmak kyn. Ýere gelenini aýsam, käwat sora berýärler da başga kişilere köp sora berýän gördüm men. Onu özümde de deňeşdirip gördüm. Men nähili kam diýip. Sowgat almak goýmaýar, sowgat bermek goýmaýar. Men dogry maýdan sowgat beremdi özüme adam duýan. Şoň berýän duýgusy başga-da. Sowgat goşulan wagtyň içinde bolup geçýän. Oşun gönümen aýdýar. Almakdan bir käm bir lezzet alamak. Ullakan bir geýän eşiklerin, köşüň bar bolsa,
gatı bir ulakan bir zatlar kogulaşamak. Şoň üçin almak taqi begenişimden sowat berendäkin yer bilen gök ýaly tapawdy. Ne özäde bagyt näme diýip öň sizden kän soranyrlar. Men sizden bagyt näme diýip sorajak gel, ýöne bit bagtlyk näme siz üçin diýsem näme jogap berersiňiz? Gaty kyn soraw. Sebebi bir söz bilen bit bagtly aýdyp bolmazmy kadýan? Ýöne janyň tut ýaly sag bolmasa, şonda men özümi bit bagty saýardym. Başgalarına näme jogap berýän bilemok. Şoň üçin egerde jany tut ýaly sag bolsa, Allah şonu sana berem bolsa, galan datlary özüň oňormaly adam insan bendesi. Elin ayagyň bar bolsa, dokudyň düzük bolsa, janyň sag bolsa, kynçylyk bolar. Aýrylgym bolar. Kynçylygym bolar. Ýöne şonda da şu tut ýaly jan saglyk dözmeli, ýaşaşyň peder bize miras koymuş biderdi diye maqtum oluyor. Bir ölmek, ayrılmak gelip dur öňden peder bize miras koymuş biderdi. Şoň üçin ýa-da bir pagan eglenme diýip goşulda adam yaradylmış belenti pesli, akıllı pikirli, aňly pagatly, ýigitlik bir goýa ýaz günüň pasly ýaşyk senden gider zaman eglenme. Oýlu nasar bir gün yer senem gizler, garagymdan dolar ol gara göller. Adyňa buýsanma çemelli düdler, çemen senden gider seyran eglenme. Maqtym guly Aýdar Arif dostuny, kim galar düşmeýän azal destini, berek bir gün talar ýeriň astyna, agdyndan til gider zaman eglenme. Indi şu wagt şu titrler aýdaňyzda türkmenlen köplenç ulanýan söz ýadyma düşýär. 5 günlük ýalançy dünýe diýerlerdi. Şu söz eşitemde hemişe Shakespeare'in bu dünya teatr sahnasy her ýemir gelip öz rolumuny ýerine ýetirýärse, şu sahnada keşmir ýerine ýetirip gidýär diýerdi. Şu titrler ýadyma düşýär weli. Näme üçindir men üçin şu dünýä ýalançy däl ýaly. Yalan dünýäde siz üçin çyn zat näme onu? Dünýäň öýüri ýalançy bolsa da, ögöz gelen üçin iň çyn zat näme siz üçin şu ykbalyňyzda, şu durmuşuňyzda, şu dünýäde diýseler näme aýdardyňyz? Öňülen men şu bu dünýä hiç wagt ýalançy diýibiljekkä. Onu ýaly ulu jogapkar ismal biljekkä, men bir Allahyň bennesi. Beýle adamlar ýaly, o bir milyardlardan bir kiçijek bölejigi men. Bir garynja ýanjak da. Şoň üçin men ol ýaly ulu jogaba ýalançy diýip aýtmaga hukugum ýok. Demek bu dünýä siz üçin çyn dünýede? Çyn dünýä öz kynçylygy bilen. Ýaşanyňa degýän dünýä. O ýaşana degýär. Öz kynçylygy bilen, öz betbagtlygy bilen, öz uruş töwüşi bilen ol dünýä gowy. Ýöne dünýäni şu keremäň goşdylar, döwür şeýle döwür diýip döwür oklamaň diýende. Adamlaryň özüni köp zatlar bulaşdyrýan. Köp adamlaryň özü. Şonu dörtçe fitri var. Aýna wakyp bedenip dur çınar oýly ogul senem. Han haferet hamiri da ýuguryp otyr sırkaw eneň. Hani basym eliň ýuwda iýjek nanyň özüň ýugur. Ejem jandan aýlanaýyn döwür şeýle döwür. Onun için döwürem gowy, dünýede gowy. Ýöne şonu gowy etmek, diňe hemme insanlaryň agdy birligine, ýaxşy niýetine, söýgüsine bagly. Orada Dostoyevskiň aýdan bir sözi barmyş da, gözellik dünýäni halak eder diýemmiş da. Ol gözellik şeýle bir ýekeje söz. Şu gözel bolmak üçin ýa-ni köp zat girýär oňa. Gözel bolmak üçin atbyr. Siziň şu gözellik sözüňizi eşitip köp ýaş oglan gyýdylar owadan gaş. Ýok, O gözellik hakda gürrüňden ok. Edebiň gözel bolsun. Edip ikramyň. Enata adamlara, haýwanat dünýäsine hemme kalbyndaky niýetiň gözel bolsun. Gözellik şol siziň başdaky aýdan pursatyňyz. Läle kakýar gyýdylar, suwalmaga gelýär. Ana gözellik şol. Şu zatdan şu dünýäniň gadryny biliň, şu ýaşaşyň gadryny bilmek, şo da gözellige girýär. Birek bolan diňe hormat syýlyk, gözellik.
Çekh'in aydan sözü var, Anton Pavlovich Çekh'in aydan sözü var. Ol elbette Çayka adlı spektakl var, piyesası var da, şonu bir kahramana diýdirýär. Ýöne şol kahraman, şol ýerde de bir Lukman adam diýdirýär. Çekh öz pikirini şoňa diýdirýär. Öz kahramana ýazan ederine kahraman diýdirýär. Adamyň hemme zady gözel bolmalydyr. Yüzü gözü, giyim gezimi, üç noktadan soň hem pikiri, ýaxşy pikiri. Görem, pikir gözel bolmaly. Pikirler gözel bolmaly. Häki taşsyň aýdan şo bolmaly. Pikirler gözel däligi üçin bulaşyklyk, urşdy. Pikirin gözel bolanyny, Çekh'in taşsyň aýdan sözi bar. Görem, kim şo bir many berýär adam. Pikirin gözel bolsa, uruş söwüş bolmady eken. Pikirlerde bir nätalyk bar, ters pikir edýärler. Nefsçilik bar. Bu zatlarym adamyň nämäni gymmatly hasaplaýanyna baglymy kadýar mene. Pikir diýenler. Köp adam üçin pul gymmatlyk. Köp adam üçin wezipe iň uly gymmatlyk. Köp adam üçin rahatlyk iň gymmat zat. Her adamyň öz gymmatly hasaplaýan zady bar da. Şol. Şu ýanky şu baýlyk iň gymmatlyk diýen hem şu gözellige giren o. Gözellige girmek üçin başga pikirde bolmaly. Ene köp adam üçin rahatlyk, araslyk, halallyk, gymmatlyk. Ay berekellah. Ana şol adamdan ýan pikirim başga bolýar da olaň. Ýanky ýalan söz barada aýtjak boldum. Ja ýerine ýalan ýaxşydyr diýen. Magtymyl atamyzam şey diýen bolsa, ona gerek ýerine ýalan sözlemek bolýar da. Siziň durmuşyňyzda da şonu ýaly bolupmy ýalan sözler wagtyňyz. Eýem bir dadym söýreli. Emma ja ýerine diýe. Şu ja ýeri diýip keçiklemäň özünde de kan ýalan sözlemejek bolýmak bardyr, bilen? Zerurlyk ýüre çykanyna. Şu zerurlyk gaty az miktarda bolmaly. Şoň üçin ja ýerine sözi bar. Akyllaşanyň gowy söz diýipdir. Ja ýerine toşur. Ja ýerim köplen gawat gelmeýär. Ja ýerim onun şu ja ýerde däl ýerde de adamlar, insanlar käbir özüne ursat berýärler, ýalan sözlemegi. Şo adam pikir ýa ja ýerine aýtdymdyr öýdýärler de. Emma ja ýerine däl. Özüni aklamak üçin. Özüni aklamak üçin. Ol özüni goramak, öz süňegini goramak bolýar. Özüni perde dartmak, özüni hakyky ýüzüni ýapmak bolýar. Özüni alamak, gönlüni aýdanda. Özüni alamak bolýar da. Hudaý görüp durar ya adamlar kördäl görýär derle ýygyňdan ýetýärler. Men şeýle düşünýän, ja ýerine ýalan ýaşydyr, ja ýeri beýleki bir insanyň ynamyny, ihlassyny düýüp biläjek bolsa, şol sen aýtjak sözüň onu ýalan sözläp bilersiň. Söhbetleşdigimiziň ahyrynda sizden bir ýetjek haýyşdym bar. Türkmen halkynyň iň söýýän filmleri hindi kinolary. Olaryň içinde de hemmämiziň aňymyzda ýaşaýan Raj Kapoor'un kinolary we şoň aýdymlary. Men bilýän, siz şol aýdymlary ýerine ýetirmekde Türkmen sunugat dünýäsinde, teatr sahnasyna juda meşhur. Söhbetimiziň ahyrynda men size söwgedim gowşuraýyn, biziň gepleşigimiziň hemayetkäri aslında şu internet platformasyna şeýle ustatlar bilen gepleşik etmegimiziň ideýasyny tapan, şu pikiri orta atan we bizi işlemäge tehnikalarymyza alıp beren makul hyzmat terjime merkezi. Atawatan Türkmenistan internet jurnaly, YouTube kanalymyzdan bar. Şoň üçin biziň makul hyzmat terjime merkezimiziň makul sözlük aplikasiýamyzdan size kiçijik sowgat, ýadygarlyk sowgat. Böyle sağ olun. Hawa, sowgatyňyzam nesip etsin. Geleniňiz üçin köp sağ bolun. Sözümiziň ahyrynda siziň arzularyňyz tomaşaçylarymyza elbetde ideýanynyň ýanky diýişimýäli sizden hindaýdymda garaşýar. Onda näme? Ýene de bize serede oturan türkmen watandaşlarymyza näme aýdatyňyz gelse baş üstüne? Mehriban türkmen kardeşlerimiz, türkmen dogullarymyz. Doğrudan eger türkmen bolsaň, öňülen şu türkmen bolup dünýä iňelligiňe begenmeli, şoňa bagtyl saýmaly,
yani Türkmen milleti o dünyanın beýleki milletlerinin arasında bir edil dürdane ýaly, edil brilliant ýaly ýalpylap duran akıllı paýhasly, şahannaz, kalby, ýüregi söýge ýorulan, sada, mehriban, dostluk dogolluga hormat goýan agzy bir halk, agzy bir millet. Şoň üçinem şoňa özüm begenýän, hem siziň mydama şonu kalbymyzda saklap, öz ata watanymyzy, Türkmenistan watanymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadagy serdarymyzy hormat goýup, şu biziň gülläp ösýän watanymyzy, siziň hem türkmen ýurduňyzy gowanyp ýaşamagyňyzy, bagtly ýaşamagyňyzy arzu edýän zallarınız sağ olsun, ömrünüz uzak olsun. O yeneki şunu ýaly dabaraly, toýly duşluklarda şeýle gaýbany ýagdaýda didarlaşyp duralım. Amin. Aýdylanyňyz elken. Onda näme? Söhbetimiziň ahyryna tomoşaçylarymyz üçin bir hindi aýdymlama aýdyp berin. Ola. Biziň oglan wagtymyz elbetde şu hindi kinolar hem türkmen halky Gowurya aýdymlaryny, sadyny görän kinimiz Jenap 420 kino filminde Raşka Pormur aýdyan aýdymma. Onu bütün dünýä söýýär, dinleýär, söýüp dinleýär. Bizden maňa da şu artist bolmagymda şu zatlarym iteklendir diýip, şoňa bir belli bir derejede täsir bardyr diýip pikir edýän. Mera jutta hey Japani ye patlun Hindustani sar pe laye tu pirusi peripidli hai Hindustani mera jutta hai Japani ye patlun Hindustani sar pe laye tu pirusi peripidli hai Hindustani mera jutta hai Japani Nike padi hai kulli sadak par apna se natane apna se natane मंजिल कहाँ रुपना है ऊपर वाला जाने ऊपर वाला जाने बदखजायन खुमसैलानी जैसे एक दरिया तूफानी सर पे लाए तू पीरूसी बिरपी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी ये पतलून हिंदुस्तानी सर पे लाए तू पीरूसी बिरपी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी Min baryarin pilminip, baryan yolum sayoli, baryarin min kaysarıp, göya şadadı yali. Min baryarin pilminip, baryan yolum sayoli, baryarin min kaysarıp, göya şadadı yali, göya şadadı yali. Onu bir özüm koştum Türkmençadını. Sağ olun. Hemişe owadan aýdymlar ýanlanyp dursun, gujoňyzda balajyklaňyň, aktyklaňyň, çoğuluklaňyň, ýuwluklaňyň, gowluklaňyň gülkisi. Gujoňyzda bolsun, eşdilip dursun, bereketiňiz bol bersin Allah. Tomoşaçylaryň gyzgyn el çarpyşmadan size iň uly serpaý bolsun. Sağ olun, size de üstünlük arzu edýän. Sağ olun. Sağ olun mehribanlar. Teşekkürlerinizi okuýaryn Instagram sahypamyzda da, biziň kanalymyzda da, şu YouTube kanalymyzda da ýazýan teşekkürleriniz üçin, görýänligiňiz üçin, garaşýanlygyňyz üçin köp sağ bolsun aýdýan. Biziň gepleşiklerimizi biziň saýtymyzda YouTube'a girmesiz görüp bolýanlygyny aýdasym gelýär. Atawatan Türkmenistanyň öz saýty bar, şu saýta girseňiz YouTube'a girmesiz biziň gepleşiklerimizi ustadlar Atawatan'da gepleşigimizi görüp bilersiňiz. Alaýyk bir hepdeden ýene de kanalymyzda didarlaşar, ýene de bir ustady gepleşigimize çagyrýar. Hoş sağ olun. Sağ olun.